Watandaşlar, şu wideony çekmegimiň sebäbi türkmenleriň köpüsi, köpüsi gidenlerem bar, gitjek bolup arzuw edip, ylgap bir topar çykdajy edip ýörenler bar. Polşada pylança manat berýärmiş, pylança ýewro, pylança dollar diýip. Indi bolar dollaryň peşinde ylgadygymyz. Ştaýnyň dollaryny alyp näme gördük? Baýan zadymyz-a ýok. Üçdür, bäşdir manat elimize düşeni bilen baý boldugymyz däl, ol bir eliň kiridir. Bu gün bar, ertir ýok, ýok bolup gitýär. Tem bolýa bu krizis döwründe hijem puluň berekedi ýokdur, näçe dollar gazansaňyzam. Ondan hemmämiz Watanymyzy düzeldeli, Watana gideli, ýurdumyzy oňaraly. Başga siziň höwes etýän ýurtlaryňyzam Türkiýede, Polşada, Almaniýada hemmesi öz elleri bilen düzedendirler ýurduny. Şu owadan binalar, şu ýaşyllyklar Şu zenginlikler hemmesi halk öz eli bilenjik edendir, watanyna hyzmat edip watanyny dikeldendirler. Bizem şulardan indi görelde almaly. Hä şu ýurtlara şeýle eken welin gel bizem öz ýurdumyzy şu derejede mundanam has belent derejede ýetişdireli, ösdüreli diýmeli. Ol Polşa diýdi, Amerika diýdi, ýygyp ýöresek Türkmenistan diýen zat galmaz. Bir yzyňyza bakarsyňyz, bol şo gün Watan gidipdir elden diýersiňiz. Ýogsam Watan hakykam gidip barýar elden. Bilýänsiňizem hemmäňiz internetde tüweleme aýdym-saz diňleşip, tiktoklarda ýalaňaç suratlara düşüp ýörsüňiz. Liňkil-liňkil edişip. Şo Watanyňam täzeliklerini azajyk diňläň, Watanda näme habarlar, nähili hadysalar bolup geçýändigini bir diňläň. Watan elde, elden gitdi, gidijek bolup dur. Bir gapdalyn Çine ýeläp, ornaşyp ýör arkaýyn bolup. Türkmenistanyň içinde talybanlar balaklaryny pasyrdadyp aýlanyp ýörler arkaýyn. Biz bolsa öz ýurdumyza giribilmän, girjek bolup gaýratam edemizok. Nirde pul mana pul barka 5 manat artyk berilýärkä diýip enteşip ýörüs o şahadan o şaha böküp. Gaýrat ediň, watany bizden başga düşünjek adam ýokdur, bizden başga düzeltjegem ýokdur. Saňa gel menä watanyňy arassalap gül ýaly edendirin ynha Awrupa derejesine laýyk bir ülke boldy gel indi sen öz watanyňda oturaý diýip taýyn aş taýynlap berýän ýokdur. Şo zatlara gowy düşüniň. Türkmene türkmenden başga kömek etjegem ýokdur. Watan gerek bolsa irde giçde dolanyp barmak niýetiňiz bar bolsa geliň şu wagtdan watanyň aladasyny edeliň. Hemmämiziň oglumyz, gyzymyz, enemiz, atamyz şo taýda göbek ganymyz daman ýeri. Ýat ýurtlarda öllemimiz galmasyn indi. Ýeter Türkiýede müňden gowrak adam öldi. Hiç şu zatlara düşüneňizokmy? Indi näme Polşa gidip ölmek niýetiňiz barmy siziň? Birazajyk pikirleniň. Akyllyja hereket ediň. Ýaş çaga däl indi hiç birimizem.